Türkmenistan'ın Bilim Ministrligi okuw işine smartfonlar we planşetler ulanmagy tertibini tasdiqlady. Türkmenistan'ın Bilim Ministrligi okuw işinin maksatlary üçin okuýanlaryň şahsy ykjam tehnik ferişdelerinin peýdalanmagy tertibini tasdiqlady. 197-nji belgili degişli buýrugy 2026-njy ýylyň 19-njy maýyna gol çekildi we Türkmenistan'ın Adalet Ministrligi tarapyndan 2026-njy ýylyň 3-nji iýunyna döwlet belligine alındy. Resmi nama eýetçiligiň döwlet we döwlete dahilsiz görnüşdäki bilim edaralarynyň pedagogik işgärleri we okuýanlar tarapyndan berja edilmäge degişlidir. Täze düzgünlere görä döwlet we hususy bilim edaralaryny okuýanlar hemde muallimler tapak wagtyny smartfon, planşet, notebook, akylly sagat ýaly şahsy elektron enjamlary okuw maksady bilen ulanyp bilerler. Bu enjamlar internet arkaly okuw saytlaryna girmäge, elektron kitaplary okumagy, video we ses görnüşdäki okuw materiallaryny ulanmagy, tapşyryklary ýerine ýetirmäge we olaryň netijelerini gödäwçilik etmäge mümkinçilik berýär. Okuwçylar ykjam enjamlary diňe muallimiň ruhsaty bilen we diňe okuw maksady üçin ulanyp bilerler. Tapak wagtyna telefonlar sessiz ýa-da uçuş görnüşine geçirilmeli. Muallimlaryň ýa-da beýleki okuwçylaryň ruhsaty bolmadan olaryň suratyny, videosyny ýa-da ses ýazgysyny almak gadagany edilýär. Şeýle hem okuwçylar saglyga ziýan ýetirip biljek. Terrorçylygy, zorlugy, düşmançylygy ýa-da ahlak gymmatlyklaryna ters gelýän maglumatlary ýaýradýan internet çeşmelerinden daşda durmalylar. Bilim edaralarynyň içerki düzgünleri muallimler we okuwçylar tarapyndan hökmany suratda berja edilmelidir. Ykjam enjamlaryň ulanylmagy bilen bagly ýüze çykýan jedeller bolsa Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda çözülýär. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygyn unutmaň.